Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdyrys. Baqy tarap ýurdumyzdaky täzelikler we habarlary tanışdyrýan Watan habarlar gepleşmede başlaýas. Gepleşmeden başynda Türkmenistanyň prezidentiniň gol çeken resminamasy bilen tanışýarys. Türkmenistanyň prezidentiniň karary bilen Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary Şah Muhammed Durduliýewiň yürek keseli bilen magly hassahana yerleşeni sebäpli onuň wözipe borçlaryny wagtlaýyn ýerine ýetirmek Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary Bayramgelli Oradgelliýewич Öwezowyň üstüne ýüklenildi. Ine bolsa hormatly prezident bilen Türkmenistanyň sanly ykdysadyet we innovasiýon tehnologiýalar boýunça Türkmentel 2020 adly 13-nji halkara online maslahatyny atnaşylary iýeren gutlaw bilen tanışýarys. Gadyrly mehmanlar, hormatly argatnaşyk ulgamynyň işgärleri. Sizi öňde barjy tehnologiýalar we innovasiýon işläp taýýarlamalary durmuşy işçiň ornaşdyrmakda, telekommunikasiýa ulgamyny, halkara hyzmatdaşlygyny putulandyrmakda, aty watanymyzy mundan beýlägem hemme tarapdan ösdürmekde, möhüm ähmiýeti bolan Türkmenistanyň sanly ykdysadyet we innovasiýon tehnologiýalar boýunça Türkmentel 2020 adly 13-nji halkara online maslahatynyň öz işini başlamak bilen tüýsürek toňutlaýan. Inni däwe öwürlen bu pudoklaryň halkara maslahady ýurdumyzyň ak mermerli paýtagty Aşgabatda online görnüşini internet ulgamynyň üstü bilen geçirler. Argatnaşyň halkara ulgamyna goşulşmak bilen magly möhüm meseleleň netijeli çözgüdüni tapmakda, dostluk we işçiň hyzmatdaşlyk esasyny özar bekfiti gatnaşyklaryň täze uğurlaryny keskitlemekde size ul üstünlikleri ardy wedýän. Häzirki döwürde biz döwletimizde dünýäniň ösün tehnologiýalarynyň tejribesine we innovasiýalaryna daýanyp, milli ykdysadyetimizi döwür wagtlaşdyrýas. Ýurdumyzy durmuş ykdysadyny ösdürmekde ul üstünlikler gazanýas. Argatnaşyk ulgamyny sanly tehnologiýalaryň gurulşyny, maddi tehnik hemde hukuk binýadyny döwrüň talaplaryna laýyklykda kämilleşdirip, düýpli ilmi tehnik özgertmeleri we ýeri tatdamlary durmuşa geçirýär. Soňky ýyllarda ýurdumyzyň telekommunikasiýa ulgamyny halkara ölçeglerine laýyk gelýän täze innovasiýon, sanly tehnologiýalar we maglumat argatnaşyk enjamlaryny ornaşdyrmak işleri üstünlikle amala aşyrylýar. Şonuň bilen maglykdy, bäsişi okuyuply, häzirki zaman argatnaşyk hyzmatlarynyň hiltaýdan täze derejesini döretmek we ilaty hödürlemek boýunça işlerim ýezgiderli alınıp barlýar. Bu orada ilmiň gazananlarynyň oňat baş çykarýan kunärmeler taýýarlamak wezipelerini de ul ünsürliýär. Argatnaşyk edary kärhanlaryny döretmäge we döwür wagtlaşdyrmagy düýpli maýy goýumlar gönükdirilýär. Hormatly halkara online maslahatyny atnaşylar, hormatly adamlar. Halklaryň medeni ykdysady taýdany ýakynlaşmagy, döwletleriň durnukly ösmegi bilen bagly möhüm wezipeler çözmekde, ösüşiň innovasiýon ýoluny üpçün edýän telekommunikasiýa ulgamyny kämilleşdirmekde, dünýä ähmiýetli ýeri tasdymlary, milli maksatnamalary durmuşa geçirmekde. Türkmenistanyň sanly ykdysadyet we innovasiýon tehnologiýalar boýunça Türkmentel 2020 adly 13-nji halkara online maslahatynyň ähmiýeti uldur. Türkmenistan halkara ähmiýetli optik süýümli magistral argatnaşyk ulgamlaryny gurmak bilen Beýik Ýüpek ýolunyň uly kommunikasiýa merkeziniň wezipesini ýerine ýetirýär. Bu tasdamalar diňe bir merkezi Aziýa tewtine däl eýsem günnogor günmatar, demirgazyk günorta uğurlary boýunça üstänşir ulgamlaryň wajyp şahasy bolup, goňşy döwletleriň ykdysadyetiniň ösmegine de ýardam berýär. Garaşdy bu watanymyz işçiň hemde netijeli gatnaşyklaryň giňeldilmegine we ösdürilmegine agrarly bolmak bilen, ýakly ulgamlarda ýokary ösüş depkinlerini gazanýan döwletleriň hataryna goşulýar. Hemde dünýä bileşiginiň ünsini ödüni çekýär. Açık kapılar siyasetini işçiň durmuşa geçirme arkaly Türkmenistan hyzmatdaş ýurtlar bilen öz döwrüne günnogor we günmataryň medeniýetlerini baglanşdyrýan Beýik Ýüpek ýolunyň häzirki wagtda täzeden dikeldilmegine işçiň atnaşýar. Men halkara online maslahatynyň dowamyny diýip bolan hoşniýetli, dostlukly, hemde özara bekwitli gatnaşyklaryň geljekde hasam ösdürilmegine hemde çuňlaşdyrylmagyna uly iteri berjek, wajyp meseleleň netijeli uğurlaryny we çözgütlerini tapjakdygymyza berk inanýan. Bu halkara online maslahatyny telekommunikasiýa ulgamyny netijeli hyzmatdaşlygyň ösdürilmegine gyzyklama bildirýän daşary ýurt guramalary, kompaniýalar we işçiler sanly video argatnaşyk ulgamy arkaly gatnaşýarlar. Ýürütülüşdirilen forumyň ýurdumyzy kunärmeler bilen daşary ýurtly hyzmatdaşlaryň özara tejribe alşmagyny,
gelecekde giňerimli gatnaşyklary ýoly goýmakda hem de özleri bekbitli tatlamalary, täze tehnologiýalary, ilmi açyşlary aralyp maslahatlaşmakda uly ähmiýete eýe boljakdygyna berk inanýan. Hormatly ara gatnaşykçylar, gadarly dostlar. Sizi Türkmenistanyň sanly ykdysadyýet we innowasion tehnologiýalary boýunça Türkmentel 2020 adly 13-nji halkara online maslahatynyň öz işine başlamak bilen ýene-de bir gerek tüýsürekden gutlaýan. Size berk jan saglyk, uzak ömür, alyp barýan işleriňizde uly üstünlikler arzuw edýän. Türkmenistan prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow. Häzirki döwürde netijeli işlemek bilen ýokary görkezlere eýe bolýan karhanlar beýtaraplamyň şany 25 ýylygyna zähmet sowgatlaryny taýýarlaýarlar. Telekeçileriň işiň gatnaşmagyny ýurdumyzda durmuş ykdysadyny ösdürmeň döwlet maksatnamalaryny netijeli durmuşa geçirilýär. Şeýlelikde Senat toplumynyň keltäýden täze derejäge çykmak üçin oňyň mümkinçilikleri üpsünidilýär. Hormatly prezidentimiziň ýurdumyzyň ykdysadyýetynyň döwleti dahilli bolmadyk puwdagyna gollaw bermek baradaky asylly syýasatynyň durmuşa geçirilmegi, hususy işe urulugyň ösdürilmegini, ýokary hili we daşary ýurtlardan getirilýän önümliň ornuny tutýan hemde ähli görkezler babatda ýokary halkara ölçeglerine laýyk gelýän önümçiligiň emele gelmegini şertlendirýär. Täzeçil usullar we sanly tehnologiýalaryň ornaşdyrylmagyna döredilýän gaýtadan işleýän puwdagyň kämilleşdirilmegi milli ykdysadyýetimiziň puwtalanmagynyň mühim şertini emele getirýär. 2016-njy ýylda hormatly prezidentimiziň gatnaşmagyny asal ulanmaga berilen awadan haly açyk görünüşli paýdarlar jemgyýeti haly we haly önümleriniň örümçiligi boýunça täzeçil tehnologiýalaryň esasynda işleýän karhanalaryň biri bolup durýar. Haly we haly önümleriniň örümçiligi boýunça ýeri taslama köpegorly toplum bolmak bilen özünde bir näçe önümçilik defgalaryny birleşdirdi. Onu yerli çiğ mallan taýarlanýan ýüplükleri ulanmak arkaly ýokary hilli, dürli görünüşli we dürli ölçekdäki şeýlede daşary ýurtly önüm öndürjileriň önümlerinden pes durmaýan we eksport uğruna niýetlenen haly we haly önümler taýarlanýar. Taslama laýyklykda toplumyň umum eýleýän meýdany 14,5 hektara barabardyr. Bu yerde 4 sany önümçilik toplumy, çiğ mal hemde taýar önümleri saklamaga niýetlenen ambarlar, injenerçilik tehnika düzümüň defgalary we önümçilik defgalarynyň durmuş üçinçiligi binalary hemde beýleki defgalary hereket edýär. Hormatly prezidentimiz dünýäň öňdewarjy tejribeleriniň işiň öwrenilip işi döwrüň talabyna laýyk derejede ýöretmek üçin ähli tagallalaryň edilmegine aýratyn ähmiýet berýär. Şoň bilen baglykda döwletimiz telekeçiliň işine ýygyderli gollaw berip, olaň möhüm ähmiýetli taslamalaryň durmuşa geçirilmegine işiň gatnaşmagyna giň ýol açylýar. Bu bolsa ykdysadyýetimiziň mundan beýlägem kuwatlanmagyny, telekeçilere wajyp ornuň değişikligini äşgar edýär. Awadan haly açyk görünüşli paýdarlar jemgyýetiniň çäginde 3 sany önümçilik defgaty bolup, olarda haly okuyan, önümleri taýar görünüşe getirýän, çiğ mallan ýüplük taýarlaýan, şeýlede çiğ mal önümçiligi boýunça defgadan we el halylary da okuyan bölümlerden ibaratdyr. Bu yerde ýylda 100 miňlerçe iňe 4 metr haly we haly önümlerini öndürmäge mümkinçilik berýän, awtomatlaşdyrylan usulda işleýän iň häzirki zaman enzamlary işiň ilerlemeginiň mühim şertini emele getirýär. Iň soňky ilmi işläp taýarlamalaryň hemde innovasiýalaryň sanly ulgamyň ornaşdyrylmagy, ekologiýa taýdan arasda tehnologiýalaryň we ykdysady babatda netijeli enzamlaryň peýdalanylmagy häzirki döwürde bäsleşige ukyply önümçilikleri döretmegiň mühim şerti bolup durýar. 2020-nji ýylda karhanada 3 milyon iňe 4 metrden gowra haly we haly önümlerini, şeýlede polipropilen ýüplükleriniň 6 milyon 500 min kilogramyny öndürmek meýilleşdirildi. Beýnama laýyklykda şu ýylyň 10 aýynyň zemleri boýunça ýerine ýetirilen işlem mösöri 2 milyon 401.696 iňe 4 metr haly we haly önümleri. Şeýlede polipropilen ýüplükleriniň 5 milyon 236.750 kilogramy öndürildi. Bu görkezler bolsa karhanaň içerki bazaryň haly önümlerine bolan talabyny doly kanagatlandyrmaga ukyplydygyny görkezmek bilen bilelikde daşary ýurtlara eksport töwdatyny etmek mümkinçiliginiň bardygyny aýan edýär. 2020-nji ýylyň 10 aýynyň jemleri boýunça karhanaň önümleriniň Özbegistana, Gazagystana, Azerbaýjana, Owganystana, Türkiýe eksport töwdalary edildi. Şoň ýalym häzirki günlerde eksport töwdalary dowam edýär we geljekde eksport töwdalarynyň gerimini hasam giňeltmek maksady bilen Ýewropa ýurtlaryna türkmen önümlerini eksport etmek maksady edilýär. Haly okuyan bölümde ýokary tehnologiýaly haly dokoýjy enzamlardan ibarat bolan 3 ulgam hereket edýär. Olarda Ýewropaň dokma senagaty ulgamyny öňdewarjy hasaplanýan enzamlar ornaşdyrylypdyr. Ýokary önümçilik häsiýetleri hemde köp ogurlygy bilen tapawutlanýan bu önümçilik toplumlary bäsleşige ukyply önümleri öndürmäge niýetlenenler.
Yurdumuzda haly önümçiligini finagat taýdan ýola goýmak üçin saýlanyp alynan ýokary tehnologiýaly enzamlaryň iýerilmegi boýunça işgörlük şertnamalary türkmen telekeçileriniň hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň netijeleri boldy. Olar sintetik üplükden ýokary hili we sarpedis wadaryny uly ýetirlirleýän dürli görnüşli halylarda okumaga ukyplydyr. Önümçilik desgatyny oturdulan enzamlarda dokulýan halylar sarpediziň buýurmasy esasyna dürli şekilli, dürli bede gaýratynlyklaryna, dürli ölçegde we istenlik ýalgyny hala çitmek usulunda taýýarlanylýar. Muňa bu halylaryň içerki we dünýä wadarlaryny hasam istegli bolmagyny şertlendirýär. Yeri gelen aýtsak bu ýerde dokulýan halylaryň ýaşaý saýlaryny, idara binalaryny, giňden ulanylýanlygyny, olaň ören amatlylygyny, renkleriniň solmaýanlygyny we uzak wagtlap ulanmagy niýetlenenligini bellemeli. Bu toplumyň öýrümçilik desgalaryna oturdulan enzamlaryň aýratynlyklary olarda haly dokumagyň häzirki zaman usullarynyň ornaşdyrylmagyndan we bölümiň tutuşlygyny kompýuterlaşdyrylmagyndan ibaratdyr. Halylaryň öýrümçiligi üçin ýurdumyzda öndürilen polipropilenden edilen ýüplükler we akril sapaklary ulanylyp, bu ýüplükler türkmen başydaky nefti gaýtadan işleýän zawodlar toplumyndan getirilen polipropilenden ýüplük öndürýän ýürüýte bölümden gelip gowşýar. Bu ýerde otoglaryň ölçeglerini laýyk halylar taýýarlamagy, olary dürli şekilleri, ýazgylary we bedegler sitmäge mümkinçilik bar. Yurdumyzda şanly seneler münasibetli medeni durmuş maksatly binalaryň açylış dawaralaryny guramak asly däme uruly. Şuň bilen baglykda yurdumyzyň we jemgyýetimiziň durmuşyna möhüm ähmiýeti bolan Türkmenistanyň baky taraplygynyň 25 ýyllyk bayramçylygy münasibetli medeni durmuş maksatly defgalan köpçülikleriň açylış dawaralary gurulýar. Olon hataryna paýtagtymyzda ösdürmek 16-njy tapgyryna bina edilen we ähli amatlykları ödünne jemleýän köp gatly ýaşaý saýlarynyň 16-sy bar. Hormatly prezidentimiziň gatnaşmagyna asyl ulanmaga berilen täze toplumyň çägine bar bolan ýaşaý saýlarynyň awadan haly açyk görnüşli paýdarlar jemgyýetine öndürilen haly we haly önümleri bilen üpçün edilenligi bolsa, ýokary hilli we häzirki zaman haly önümlerine bolan iseň ýokarlanýanlygyny alamatlandyrýar. Bu halylaryň häzirki zaman zaýlarynyň törleriniň bedegine öwrülmegi milli halyçylyk sunuwatynyň ähmiýetiniň barha artýanlygyny äşkär edýär. Yurdumyzyň içeri işleri idaralarynyň işgärleri üçin niýetlenen Mälikuli Berdimuhammedow adyna ýaşaýyş zaý toplumyna bar bolan ähli zaýlaryň içerki bede gaýratynlyklaryny, häzirki zaman haly önümçiliginiň önümleriniň mühim orny elýänligi gowandyrjy ýagdaýdyr. Muňa hormatly prezidentimiziň başlangyjy we tagallaty esasyna döredilen önümçilik toplumynyň haritlarynyň uly islegden peýdalanýanlygynyň we olaň daşary ýurtlardan getirilýän önümleriň ornuny tutýanlygynyň aýdyň subutnamasydyr. Awadan haly açyk görnüşli paýdarlar jemgyýetiniň öýrümçilik desgalaryna dokulan halylary bolan istegiň artmagy, soňky ýyllarda milli liderimiziň başlangyjy bilen döredilýän öýrümçilik toplumlarynyň ýokary derejede enzamlaşdyrylmagyna, olarda dögrewap öýrümçilik ulgamynyň ýoly goýulmagyna ören jogapkärçilikli we toplumlaryň esasda çemereçilýänligini alamatlandyrýar. Şeýle-de her zaman öýrümçilik toplumyny öndürjülükli işlemek hem badarlarymyzy zerur bolan haly önümler bilen dogry derejede üpçün etmek orunda ähli zerur şertleň döredilmegi netijesinde toplumyň öýrümçilik kuwaty ýokarlanýar. Şeýlelikde öýlenmediň bedegine öwrülýän we täze jaýlara göçüp gelen bagtyar maskalaryň gowanjylyk goşulandyrýan haly önümleri häzirki zaman milli öýrümçilik toplumlarynyň işiniň ýokary halkara derejesine laýyk gelýänligini äşkär edýär. Yurdumyzda milli halyçylyk buğdawnyň ösdürilmegi döwlet başdanmyzyň ykdysadyýetimiziň ähli ulgamlaryna bolşýary, dokma öýrümçiligini täzeçil usullaryň ornaşdyrylmagy, dünýäň öňdebarjy tejribeleriniň we alymyň ýokary gadananlarynyň işiň özleşdirilmegi wagtda edýän ýygyderli tawallatynyň aýdyň netijesi bolup durýar. Jemgyýetçilik guramalarynyň merkez binasyna Türkmenistanyň hemişelik beýtaraplygyna 25 ýyl döwletlik, parahatçylyk, ötüş we özgörtmeler ýoly bilen atly maslahat geçirildi. Ona çykyşlaryň uly toplumy diňlenildi. Baky beýtaraplamyň şanly 25 ýylynyň dawraly ýagdaýda giňden belenip geçilgen ýylyna Mehriban arkadaşymyzyň döwlet adam çöýnürdigen taglimatynyň esasyna ýurdumyzda gadanlayan üstünlikler, içeri we daşary syýasy başlangyçlar, halk beýhitli durmuşa geçirilgen taryhy işler ýygyderli wagt edilýär. Halkymyzyň watan söýçüligi, milliligi, halallygy esaslanýan ýörelgelerini, ýurdumyzyň ösüş we özgörtmeleri ýoluny, Türkmenistanyň baky beýtaraplarynyň taryhy ähmiýetini halkymyzyň arasynda giňden ýaýmak boýunça işler alınıp barylýar. Bu arada maslahata gatnaşyjylaryň çykyşlaryna uly boýsunçylyk belenli. Maslahata gatnaşyjylaryň çykyşlaryna döwletimiziň oňy beýtaraplyk siýasatynyň many mazmuny, taryhy ähmiýeti, parahatçylyk söýçülük siýasaty giňden açylyp görkezildi. Türkmen halkynyň ulyny sylamak baradaky milli däpleri barada da gurrun edildi. Arkada prezidentimiziň kakasy ilhalar insan Türkmenistanyň içeri işleri idaralarynyň hormatly veterany Mälikuli Berdimuhammedowyň zähmet we durmuş ýoly bugün diňe bir harby ullukçylar üçin näl eýsen bütün türkmen halky üçin görelli mektep bolup hyzmat edýär diýilip çykyşlarda bellenildi.
Türkmenistanyň çoňur hormatlanylýan prezidentiniň parasatly başçylygyna Türkmenistan betaraplygyň mekanatlyşygy arasyna geçýän üstümizdäki ýylla gazanlan ajaýyp üstünlikler, tarih hemde siýasy jemgyýetçilik wakalar bilen baglanşykly buýsanlarça çykyşlar diňlenildi hemde arkada prezidentimize hoşallyk sözleri beýan edildi. Hormatlar kadağımızın şu bir taraflığın 25 yıllığına, yurdumuzun bir 25 yıllı, garaşsızlığımızın 29 yıllığına yeten derecesini ol söz bilen aydaryaldı. Şatlık da var, seni yaşatyan eken çoğun önü gözümüzün önü tozap, şorlap yatan yerdi. Hayni cennet dolu şotaydı. Bütün halkımızı yetip gelen bir taraflığımızın 25 yıllık davaralı toy bilen kızgın kutlayarın. Yemde size işinizi alıp barayan dövlet işlerini hormatlar kadağımızın daşını cevizleşip mundan veylağım zahmet çekip görmeniz ine yüreğimden, moğulum hükmüne tüs yüreğimden dileyarın. Türkmenistan bir taraflığın mekanı, bu menin vatanım Türkmenistanım. Baqı bir taraplığımızın şanlı 25 yıllığının uludan toylanacak yılına ediz vatanımızın adavrayı, şan şöhratı xassa belent derecelere götürülýär. Hut hormatly belent serkerda başymyzyň gatnaşmagyna Türkmenistanyň içeri işler ministrliginiň Mälik Gulberdimuhammedow adyndaky ýaşaýyş jaý toplumy açylyp ulanylmaga berildi. Bu ýaşaýyş toplumuna bolsa ýurdumyzyň içeri işler edaralaryna uzak ýyllaryň dowamyna tutan ýerli zähmetini, bir ýaşlary zähmet söýerlik, watany wepalyk ruhyna terbiýelemekde amala aşyran bir uly hyzmatlaryny, belent adam kärçiligini, hemem içeri işler ministrliginiň ýüz tutmalaryny towakkaramyz esasyna bir şol zatlary göz tutup, Türkmenistanyň mejlisiniň karary bilen Türkmenistanyň içeri işler edaralarynyň hormatly weterany, hormatly belent serkerda başymyzyň mehriban kakasy Mälik Gulberdimuhammedowyň adyny dakylmagy biz merdany watan goraşlarynyň hem buýsançly başyny göge ýetirdi. Biz merdany watan goraşlary hem geljekde de şular ýaly beýik şahsiýetlerimiziň, hormatly belent serkerda başymyzyň mehriban atasy Ustad Mugallim, edermen etýär. Berdimuhammed Anaýewiň, Türkmenistanyň içeri işler edaralarynyň hormatly weterany Mälik Gulberdimuhammedowyň, şeýlekem hut hormatly belent serkerda başymyzyň nusgalyk görüllesini eýerer. Olaryň ýol ýörülgesini, şöhratly ýollaryny münasip dowam etdirer. Ediz watanymyzyň garaşsyzlygyny, çäk bitewýligini, hemişelik bir taraplyk hukuk derejesini gözümüzün görücü deyin gorar. Garaşsyz, baqy bir tarap watanymyza, mehriban halkymyza, hormatly belent serkerda başymyza, baqy wepalyk bilen jana ýaman gulluk eder. Boy hormatly belent serkerda başymyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, belent baş aman bolsun, döwletli işleriniň dowamaty dowam bolsun. Video argatnaşyk ulgama arkaly daşary ýurtlaryň hemde halkara guramalaryň wekilleri bilen bir näçe gepleşikler geçirildi. Olarda odal ýoly goýulan oňyn gatnaşyklaryň geljek uğurlary barada jikme-jik kiralşmalar boldy. Jenewada Awganistan boýunça ýokary derejeli 2 günlük maslahat öýdi işine başlady. Ol online görnüşinde Awganistan Islamy Respublikasynyň we Finlandiýa Respublikasynyň hökümetleriniň başlyklygy etmeklerini Birleşen Milletler Guramasy bilen bilelikde geçirilýär. Bu maslahat dünýäniň ýüzden gowrak ýurtlaryndan we halkary guramalaryndan bolan ýokary derejeli wekilleri öýdüne jemledi. Maslahatda Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmazary, Daşary işler ministri Miredew Türkmenistanyň wekilçilik etdi. Maslahat halkara jemgyýetçiligi tarapyndan Awganistanyň hemme taraplaryň dikeldilmeginiň meseleleriniň ara alınıp maslahatlaşylmagynyň hemem ýurdun durmuş ykdysady aýdan ötüşiniň barşyna tagalalyň utgaşdyrylmagynyň täsirli guraly bolup durýanlar. Maslahatyň şeýlerini ýokary derejeli duşyň barşyna Awganistan boýunça tebitleýän hyzmatdaşlyk temasy boýunça çykyş etmek bilen Türkmen tarapy Türkmenistanyň Awganistanyň hemme taraplaryň ötüşine uly ähmiýet berýändigini belledi. Awganistanyň ähli taraplaryň ötüşi üçin ykdysadyýetin energetika, ulug aragatnaşyk we kommunikasiýalar ýaly ulgamlarynyň aýratyn ähmiýetini nazarda tutmak bilen Türkmenistan ençeme ýeri halkara infrastruktura tatlamalarynyň ilerledilmegi uğruna işin hereket etýär. Türkmen tarapynyň Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjetiniň Türkmenistan, Awganistan, Pakistan ugry boýunça elektrik geçirji we optika tüýünde aragatnaşyk ulgamynyň Türkmenistandan Awganistana demir ýollarynyň gurulşygynyň ilerledilmegine aýratyn ıgrarlygy bellenip geçildi. Türkmenistanyň hökümeti doganlyk ýurda durmuş maksatly ençeme desganyň gurulşygyny amala aşyrmak arkalam insanperwerlik käsiýetli kömegini berýändir.
Bulun ehliti misal hükmünde paraqatçılığa, durnuqluluğa, hemem durnuklu ötüşü tarap ınamlı qadam masyan Oğuzstanı qollaw vermek işini köp uğurlu hizmetaşlygyň putolandyrylmagyny çağırış hökmünde beýan edildi. Türkmenistanyň Daşary işler ministrligine sanly video aratnaşyk ulgamy arkaly Mir döwletara teleradio kampaniýasynyň başlygy bilen duşuş geçirildi. Taraplar özara hereketlerini depkinini arat maslahatlaşdylar. Duşuň jemlerençe Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň we Mir döwletara teleradio kampaniýasynyň arasynda maglumat siýasaty ulgamyny hyzmatdaşlyk etmek hakyny alaşyga, şeýle-de Türkmenistanyň telewizioniýa, radio gepleşikleri we kinematografiýa baradaky döwlet komitetiniň hemde Mir döwletara teleradio kampaniýasynyň arasynda hyzmatdaşlyk hakyny alaşyga gol çekildi. Sanly video aratnaşyk arkaly geçirilen sewda, ykdysady, ilmi we tehnologiýa hyzmatdaşlyk boýunça hökümetara Türkmen Koreýa toparynyň 8-nji mejlisinde giň gerimli ugurlar boýunça özara behbetli hyzmatdaşlygy diversifikasiýa ýoly bilen ösdürmek esasy arat maslahatlaşylan mesele boldy. Online görnüşde geçirilen duşuň dowamyna oňatnyjylar soňky ýyllarda ýola goýulan artýan depkin bilen käsitlenýän iki taraplyň gatnaşyklaryň ýokary derejesini we netijeligini kanagatlanma bilen belirlediler. Umumy pikire görä ýokary derejedäki işçiň gepleşikler däp bolan dostlukly döwletara gatnaşyklaryň ýygydaly ösdürilmegi üçin ygtybarly esasdyr. Şol gepleşikleriň şäherlerine iki ýurdun döwlet başdanlary, iki taraplyň hemem köp taraplyň esasda şol sanda ýyry halkara guramalaryň hemem Awraly Sowet düzümleriniň şäherlerine hyzmatdaşlygyň möhüm ugurlaryny kesitleýärler. Koreýa Respublikasynyň paýtagty Seul şäherine şu ýylyň oktyabr aýynyň ahyryna geçirilen demirgary ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça halkara forum gatnaşjylary döwlet başdanlygynyň video ýüzlenme bilen çykyş etmegi, iki ýurdun ählimi paraqatçylygyň we awadançylygyň behbedine hywap gelýän halkara derejesindäki netijeli gatnaşyklaryň futnamasyna öwrüli. Video aratnaşyk arkaly şu mejlisiň şäherlerine taraplar gazanynan ulalaşyklaryň durmuşa geçirilişiniň barşyny siýasy, diplomatik, sewda, ykdysady we meden insanperwer ulgamlarda gatnaşyklary hasa giňetmek boýunça çäherler arat maslahatlaşdylar. Toparyň agdalary bolan ýurdumyň dürli ministrlikleriniň hemde puduklaryň dolanýan idaralarynyň wekilleriniň sin we şäherletli çykyşlaryna milli liderler tarapyndan başlanan giň gerimli durmuş ykdysady ösüş maksatnamalarynyň mazmuny, dünýä ykdysadysyna okuny goşulýan Türkmenistanyň gazanýan üstünlikleri beýan edildi. Bellenşýärli bugun giň gerimli düýpli özgertmeler, Bay TV-ge serişdeler hemde äger türlü ykdysady we eksport kuwwat iki dostlukly döwletiň hyzmatdaşlygynyň gerimini giňetmek üçin ul geljek açýar. Koreýa Respublikasynyň wekilleri ygtybar hemde jogapkärlik hyzmatdaşlygyň awraýyndan peýdalanýan Türkmenistanyň dowly meşhurly hyzmatdaşlygy ýoly goýmagy giňden gyzyklanmalaryny beýan edip, Türkmen bazarynyň özüne çekijidigini belediler. Noktaşyýaly işeýür toporlaryň wekilleriniň gyzyklanmasynyň artmagyna köp babatda daşary maýasy üçin has amatly şertlerin döredilmegi hemde hormatly prezidentimiň alparyan iň oňat dünýä tejribesini we innovasiýon tehnologiýalary çekmäge gönükdirilen açyk kapylar siýasaty ýardam edýär. Şunun bilen baglykda gaz we neft himiýa pudoklaryna, elektroenergetikada, owa hojalygyna hemde beýleki pudoklarda yerli çiň maly gaýtadan işlemäge esaslanan ýokary tehnologiýaly öňümçilikleri döretmekde özara behbetli hyzmatdaşlygyň ähmiýeti belenildi. Şeýle-de geljek uly bir näçe beýleki ugurlarda şol sany gurulşyk ulgamyna, dokma senagatyna, aratnaşykda, medeniýet, ilim, bilim, sport, saglyk goruş ulgamlaryna, suw serişdelerini dolandyrmakda we beýleki pudoklarda hyzmatdaşlyk dowam etmäge özara gyzyklanma bellerli. Taraplar ýakyn işeýür gatnaşyklary ýola goýmagyň zerurdygyny öňe çekip 2021-nji ýylda Seul şäherine Türkmenistanyň prezidentiniň başlangyjy bilen döredilen Türkmen Koreýa işeýürler geňeşiniň 4-nji mejlisine geçirmek baradaky meselelerim arat maslahatlaşdylar. Sewda ykdysady hyzmatdaşlygyna mundan meýlekde giňetmek maksady bilen iki ýurdun haryç çiňmal birjalarynyň aralarynda gatnaşyklary ýola goýmak ýyly esasda sergileri, maslahatlary, işeýür duşuklary we forumlar geçirmek teklip edildi. Online duş gatnaşylar gazanynan ähli alalaşyklaryň iki döwletiň hemde olaň dogonluk halklarynyň behbedine köp taraply Türkmen Koreýa gatnaşyklaryny giňetmäge täze itergi berilejekdigini anam bildirdiler. Nowat ahmejetiň netijeleri boýunça tefirnama gol çekildi. Paýtagtymyzda tenis boýunça ýurdumyzyň birinjiligini almak uğruna açyk ýarşa badalgy berildi. We beýatdyşyň açylyş tabarasy öz bolşy sport bayramçylygyna uğurly. Ýurdumynyň sport we ýaşar siýasaty ministrliginiň meýlnamasyna laýyklykda geçirilýän ýaşyň açylyş dabarasy ulug honentlige wetenni.
Bir taraplamyň 25 ýylyna başlanan sport bäsleşiginiň açyl dawratyna çykyş edenler sportun ötürilmegine amala asyrlayan özgertmeler üçin hormatly prezidentimize hoşçakyklaryny beýan etdiler. Häzirki ýaş türgenlerimizden halkara oýunlaryna taýýarlanyň öz başly tapgyrdyr. Durly ýaşlaryň ýygydaly geçirmegi ýurdumyzda sporty ösürmek bilen birlikde raýatlarymyzyň sporty höwüsini has artdyrýar. Adamlaryň saglygyny berkitmekde, sporty we köpçülikle beden terbiýany ösürmekde ören uly ähmiýete eýe bolýar. Soňky ýyllarda türkmen ýaşlarynyň arasynda sportun bu görnüşi işen ösürilýär we ol aýratyn meşgullyga eýe bolýar. Hormatly prezidentimiň başlangyjy bilen köpçülikle beden terbiýe hereketini hemde ýokary netijeli sporty ösürmek, sağlam durmuş ýolgysyny kemal getirmek boýunça çäýerler milli taglime urly. Milli liderimiziň nyktyşy sport ählimi parahatçylygy döwletleriň hemde halklaryň arasyna dostluk gatnaşyklary we netijeli hyzmatdaşlygy puýtlanylmagyň möhüm şert bolup durýar. Sport bu güç guwatyň, gözelligiň, sağlygyň hemem täze benetliklere tarap ymtylmagyň aýdym beýanlar. Ýa-da ýaş usatlaryň kemale gelýän görkezler. Hünärmenleriň ulgazaklanmasyna eýe bolýan sport bäsleşigi çekilişlik häsiýete besener. Sportun sagdyn jemgyýet kemale getirmekde ýokary netijeleri gazanmakda ähmiýetli orny eýleýänini durmuş aýdym görkezýär. Hormatly prezidentimiň tagallasy hut özüniň görelli bolmagy bilen sportun köpçülikle beden terbiýanyň ösürmegi döwlet siýasatyna iler tutulýan ugurlaryň birine urly. Halkyň awadançylygy oňdurmuş derejesini ýygydaly ýokarlandyrmak, beden we ruhy taýdan sagdan berk bedenni aň paýhastadan ösen ýaşny kemal getirmek barada arada Türkmenistanyny döwlet siýasatynyň aýratyn möhüm uguryny çykarly. Ýokary netijeleri gazanmagyň esasy wezipä öwürmegi ýaşlaryň çekilişlik häsiýetini üpjün edýär. Ýaşlar hünärmenlerde ulugdaklanma döredýär. Oýunlar uswatlar ýüze çykarmaga mümkinçilik berýär. Türgenleriň maksady her bir oýunyna ýeňiş gazanmakdan ibaratdyr. Ihlas, erjellik beden tepkitleriň başlangyjydyr. Hormatly prezidentimiň sport ulgamyny durmuşa geçirýän öňdöňörjülükli siýasaty anyk netijelerinden berýär. Hormatly aýanlar, bolsa ýurdumyzyň welaýatlaryna we paýtagtymyz Aşgabatda 23-nji noýabrda saat 20-den 24-nji noýabrda saat 20-nji boljak wagt barada Türkmenistanyň Howa maglumat gullygynyň berýän habar bilen tanışalım. Balkan welaýatyny ütkäp durýan bulut hawa bolup azkem gargaçykly ýağış ýagar. Demirada kunmatardan teleskopda 9-14 metre ýetýän şimal üfer hawa gijesine 0-5 grad çelmayl. Gündüzüne 9-14 gradus. Kenar taraplaryna bolsa 5-10 gradus mayl bolar. Ahir welaýatyny ütkäp durýan bulut hawa bolup azkem gargaçykly ýağış ýagar. Demirada kunmatardan teleskopda 8-13 metre ýetýän şimal üfer hawa gijesine 4 gradus sowukdan 1 grad çelmayl. Gündüzüne 4-9 gradus mayl bolar. Mar welaýatyny ütkäp durýan bulut hawa bolup Demirada kunmatardan teleskopda 7-12 metre ýetýän şimal üfer hawa gijesine 1-6 gradus sowuk, gündüzüne bolsa 3-8 gradus mayl bolar. Lewap welaýatyny ütkäp durýan bulut hawa bolup Demirada kunmatardan teleskopda 7-12 metre ýetýän şimal üfer hawa gijesine 2-7 gradus sowuk, gündüzüne 4-9 gradus mayl bolar. Daşawd welaýatyny ütkäp durýan bulut hawa bolup azkem gargaçykly ýağış ýagar. Gündüzden teleskopda 7-12 metre ýetýän şimal üfer hawa gijesine 3-8 gradus sowuk, gündüzüne 1 gradus sowukdan 4 grad çelmayl bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda ütkäp durýan bulut hawa bolup ýerden azkem gargaçykly ýağış ýagar. Demirada kunmatardan teleskopda 8-10 metre ýetýän şimal üfer hawa gijesine 0-2 grad çelli sowuk, gündüzüne 6-8 gradus mayl bolar. Ýurdumyz boýunça noýabr aýynyň 24-nä magnit hadisesiniň gowşok täsirli saklanyna arşylýar. Edil watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzümini tozan bölejikleriniň möçberiniň kadydan 6 götürüm artmagy bilen baglanşykly, howa şertleriniň adam bedeni ýetirýän oňoýsuz täsirleriniň öňüni almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy, şeýle-de güýüz pasynyň dowam edýän günlerinde
howanyň derejesiniň üýtgeýäniňi nazar alyp, pasyla görä geyinmegi maslahat berýäs. Mehriban elleşler. Bu düzgünleri berk berja etseňiz, ýeliň islenlik pasylyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehribanlar, şunun bilen watan habarlar gepleşimizi jemleýäs. Berkarar döwletimiziň batýarlyk döwrüni ata watanmy Türkmenistan ýakly wagtlarda düşüresinýär. Ýakly düşüň özünde bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünür. Hoş taýyň ýerleşler.